Assalamu alaykum mehriban ýerleşler, idi tomaşaçylar. Edil şu pursat oho, bähtheşiň wagty başlady diýip, elbetde ekran açyp bähtheşe aty gepleşmeden notdaky tanynam, ýagny mehriban dostlar bolup, maşgala bolup, şu gepleşmede tomaşa etmän ýygnaşan idi watandaşlar 0504 gysy telefon bileýimizde gepleşmeden her tanandan diýsen kän SMS-ler gelýär, işin gatnaşýaňyz, her bir urodiýan SMS-leriňe da sawatyn aýdýas, bilýäňiz, biziň bir şygarmy gepleşmede siziň urodiýan SMS-leriniz biz üçin hem ýakymly, hem wajyp. Elbetde her bir döröjülük, yani medeniýet tosunat işgäriniň özüniň ilhamynyň çeşmesi, ilhamynyň gözbaşyna gahrman arkadamlyk alyp barýan beýik işleri, şol sany hormatly prezidentimiziň bize medeniýet tosunat işgärlerine Türkmen telewiziýasyna döretip beren ähli şertleriniň mümkinçilikleri dur. Türkmenistan ruwaşynyň watan ýylyna hormatly prezidentimiz Türkmenistan ýurdumyzy bedo badyň ýatyjy alyp barýar. Bizim hormatly prezidentimiz ýene bir ýoly alyp barýan ähli tutumly işlerine diňe üstünlikleriň hemra bolmagyny, janyň sag, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ine mehriban ýerleşler şeýle ýakymly sözler bilen, arzular bilen gepleşmede başlaýar. Ýagny siziň uradýan teklipleriniz esaslanıp gepleşmeden geçen sanlaryna ýürütip, gözel paýtagtymyzy etekläp oturup görüşüňiz ýaly. Ýagny Akmermen paýtagtymyz Aşgabatda Hanet et tagamlar öýünde bir näçe gepleşikler taýnadyk. Şu gepleşiň içinde de käbir gepleşikleri tomuş edip bilmedik, iletişimde var. Bizim şu uradan SMS-leriniz esaslanıp şol geçen gepleşiklerimizden bir näçe iň bir şowly we gyzykly hasam bir wagtymyzy gowy geçiren gepleşikleriň içinde şertler taýladyk. Şerin sözü diýäs, ýagny ýurdumyzyň elbetde bir meşhur aýdymçylary, medeniýet tosunat işgärleri gepleşmede gelýär, bähtheşýärler, aýdym aýdýarlar, şygyr düzýärler, iň bolmanda düzülen şygyra öz tekliplerini goşup öz döredýär aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Şoňa aslında da käňir kynşanok ýöne kyn düşýänlerim bar. Gatnaşan mehmanlary hersini aýratynykda tanaýaňyz şerin sözler. Şerin sözlü, ýagny ýurdumyzda ýaglanýan aýdym, belli bir aýdym üçin belli bir aýdymy. Şol aýdymy allyk, her aýdymyndan bir bend allyk, bir bend. Bizim sözlerini. Berekeli. Her setirden bir näçe sözler aýyrdyk. Sizem şol sözdüň manysyny ora, ýyzderligini ora, ne bir aýdymy bulaşdyrmajak, bolja söz tapyp, şol biljek bolmaly. Bolýam, şertimi düşünipli, diýeli. Medeniýet düşünipli. Hani düşünipli, şoň üçin diňe tomaşa daýmak galýa, tomaşa etmek dowam edýär, bähtheşler, şirin sözler. Edil şu pursat bile goşulşan iýleşmemiz, tomaşaçylarymyz, bähtheşler gepleşmede tomaşa diýäňiz, inni bagra. Alady diýýärdiň, gonç kömegde işleýär. Ýagny çykgysy ýa-da ýüle çykdy. Gonç kömegde de açarjyk ulanýaňyz alyp barjyňyz kim bolmasa başardygyndan kömek edýär. Onda näme? Ödem her bir bilen sözüňizde bir tutup berýär. Her bir sözüňizde. Onda mümkin bolsa sözleri görüp görseňiz, biziň mehmannamada birinci, ikinci setir sizinki. Birinci, ikinci setir. Üçüncü, dördüncü setir sizinki. Şertlemeden payladık, düşünürdüm. Mehmanlarımda size de, mehriban ýerleşler 0504 gysy telefon belgimizde uradýan her bir SMS-iniz bizim üçin hem ýakymly hem wajyp. Entem urady bermeli diýsen, gowy teklipler gelýär, edip bolsam, az wagtdan, az salymdan diýsen bolajak, gepleşmeden imkanlaryna sen uradýan tekliplerine esaslanıp mehmanlarymyza müşawarat bir näçe täze şertlerden ulanar. Onda näme? Jogap berip başlaýarmyň. Awwa siz birinji Benim bilen ikinji. jogaplaryňy alyp başlaýan. Ara gözüm sen men geda, ýüregimde söýgi ody. Gel ýanyma men saňa bar, şerin sözlü gözüm düşdi. Aýdym. Jogap berem. Awa, Qara gözlüň sen ýolunda, men geda. ýolunda. Ýol belli. Gün belli berýän, ha? Belli ýol. Hyzmat peýdaranam zok, belli ýa, ha? Gonç kömek edýärmi? Ýok, bilýär ma toýra mana. Ýok, bilýär. Gaty gowy tuweleme. Sen ýolunda. Ýok. Bilýär. Ýüregimde söýgi ody gonç kömek edýär iş. Şey daýsana. Ýüregimde söýgi ody gonç kömek edýär. Onu ýalaýdym bolmaz. Birinja qara gözüm sen ýolunda, men geda. Ýolunda. Bol ýa. İkincimiz Ýüregimde ody haçan adam erksiz bolýar, erki ýok. Bir zat etdi de, şu aşakka kapy olam kalem mene.
soňunda şirin sözli näme gözüm düşdi diýerler. Şoňa kapy bolup gidýärmi käli. Edil on ýalaga däl. Sevgi oda tutuşdym mı? Yok, edil ona KPG'ler ýöne edil soňlamasy o söýde gabat gelen ok. Ýöne özüňiz hem aýdym diýýäňiz, dogry käbir teňe göräde, sady göräde sözler ütgen ýerler bolýardy. Oň ýazmaça geçirende käbir bogul sany ütgüýär, ýöne aýdym eşitlerine ýerine tilenine owadan eşitilýär, dogry dämi? Köp benç käbir KP gabat getirip bolanok, käbir owaýdymlary. Ýöne diýjek bolýanym, siziň bilmesiňiz, haçanda adam erksiz bolýar, hiç şeýle bir güýjüm metenok erkim ýok diýen many berýär. Yüregimde şu söýgüm ody, yüregimni hiç şeýle erksiz diýen many berýär. Yüregimde söýgü ody. Siz taýynmy? Jogaplaryňy taýyn öýdýäne? Taýynne, sen biraz da kömek etdi. Ada çykymyň edi, bolýar. Ada çykymyň. Näme çykym? Näme Biz pikirlenýär. Pratikdiňizmi? Men Gel yanıma men Gel ýanyma, men. Ha, men mi? Men? men. Ýok, çydyjyk ýok, men diýip. Men mi? Hawa men. Gel yanıma Taňa bar, kime garka? Söyönüm diye devlet aytdy. Söyönüm diye bir yöne başkarak vardım diýsem bolýar da. Hyzmatdan Söyönüm. peýdalanýarmy? Gel yanıma men gülüm. Yok. O da bir diýdi. Peýdalanýas. Yok, man Peýda peýda diýdiňizmi? Sen ada çykymek et. Kim o? Won. Şeýle bar, ýürüm odan erediň. Onda näme? Gel ýanyma, men. Şo ýa-da söwür ýaryna ýüzlenilýän owadan söz. Söyönüm. Mehribanym. Söyönüm gel yanıma. Yok, söýgüli ýaryna diýmek, söýgü sözü däli aýdaýar bu. İkinji bilme sözüňiz şirin sözlü. Ol ýara gödüm düşdi diýdi. Şon ýalykmy? Ol ýara? Ol ýara. Şunu, ol ýara. Yok, Yani o öýtdi. da Ol has giňişden söz diýmek ol söz. Men ömrümiň manysy erde sen men ömürlük meýzeli maşgylam ýa höwen ýarym bolsaň diýmek. Sen meni näme dersiň? Söýersin. Ýok, diýmek. Sen meni Ýene görmedin. erde ne? Gyýy bilen oglan ömrü boýy 30-40 ýyllap agdy birlikde ýaşaýar diýmek bolar. Uzak ýyl Dildara. Yok. uzak ýyllap plan hil ýaşan. Plan hili ýaşa. Nähili hili? Näkin aýtda jagasy. Şorwana. Ýol. Bola kömekdim. Hani? Wi. Sözün aydık koyuveraydım etjana. Yok, deydi oli, Sözün mara. aýt diýerler. Sözün Yok, aýt diýerler. ola hiç da aýtmady, aňarsına wagtdy. Aýtdyma kömek etdimi? Çalajamy? Yok wi diýdi olin var. Ya, Hana şo söze kenädi wi. Siz bäpişmäne geldiniňmi me dawa etmeni? Şirin sözli. Ay gyýyr. Taýyn mı? Nahili, nahili. Yüregimde sevgi ody, Söýgü ody döredi. Nahili. Döredi olaymy? erksiz diýen man, erki ýok da. Hiç döredi. Da şo erki ýok da. Bol. Döredi. Döredi. Birinji çaşyp bolan okmy? çaş Gel bolýar. yanıma. Qara gözlüm sen ışığında Gel yanıma derdim. Sen Dip bolýar. Ya yolumda Gel mı? yanıma, ha? Bilem o. Aydık koyuveray. Ha, gowanç kömegi da birinji. Gel yanıma. Qara gözlüm. Sen Gel yanıma, Sen- men yüregim sana dar, diými? ne gyýdyň? Daşky durkuny näme diýip Men ýa-da. Men. Gel yanıma. bir söz aýdaň da. Bolly. Isennip Sen ogran bolsun gyýdan ýöne birine gyýdyň ýa-da. Sen Kıyırın. keşfini. Keşfini. Gel yanıma, Keşfini men diýen. ediydim, men söyönüm. Şu Men wagt gowanç söyönüm, kömegi da dämi aýtdy. o da? Onda näme diýär? Gel Sen yanıma, men. keşfini men geda. Onda keşfine diýär ha. Awa. Bolýar. Yüregimde söýgü ody döredi. Keşfine Gel yanıma, ýoluna men- ýetýär. Näme diýär? İkinji sözümiz. Döredimi? Döredi, hawa. Döredi. Biz bara şular bir koýsa, näme diýdiler? Eşitmediler. Yüregimde Sen sevgi ody döredi. Gel ýanyma, men kime bar? Ediydim, Men sana da. aşygym mı? Bilemok. Men aşygyn Ana. diýsen bolýar. Men aşygym Yok, sana günden dar. ýan söz diýenler. Ediydim. Dogry barýatsana. Sana berim dogry bar ýa. Erkeğim agzan tığdan. Söýleme. Edidim bolmaly. Ajratsana o edip şolar. Ajraýan, ajratlaryň näme bolary? Gel yanıma, men ediydim diýär. Ediydim diýip belläými? Ediydim sana dar. Şirin sözlü. Şirin sözli. Näme gözüm düşdi diýäkä? Dillary diýär. Yok, Kun ýarak söz. Ulaşdıracak falan mı? dillara diýemde yok diýdim. Açın diýdim onu.
Diýdim häli. Men ýok diýmok, men jogap Anyk jogap beri bilmädi bu. Ben aýtdym, Şerin ömür sözü. baqy, meselem, ençimeler ýaşaýan adamlar, meselem, ära ýal diýeli. Näçiler ýaşaýarlar? Demek olar näme hil ýaşaýar? Bagtly. Onsoň kime soň gözi düşýän eken? Bakta gözüm düştü. Baktıma gözüm düştü. Bagtyma men. Bilemo. Sözlü. Doğun sany boýunça baktıma gelýär. Babam rak ýuwaş bolsana. Ondan Şerin jogamy sözü. bolun. Bol bir zat diýmeli. Baktımadır da. Ay şey dip görürüm. Näme diýär? Bagtyma da bir şeýle gödöwrak gelýärdi Näme häli. üçin owadan da? Gözüm düştü, men gözüm düştü diýär otayda. Gel, bu pikirlenýär. Şirin sözlü. Baktım edeyim mi? Ben uzak pikirlenýär eken. Ha bu. Doğru goýjak Şeýle bar, bolýar. owralarda. Şeylim. Şirin Men sözlü. pişkoýun näler? Bolun. Baktıma. Bagtyma diýäsmi? Bolýa bagtyma. Bolýan ýalňyşlyk teýlen. Bagtyma. Edidim bagtyma. Gara gözüm sen keşüňe men geda, yüregimde süýü oda döredi. Gel ýanyma, men edidim saňa dar, şerin sözlü bagtyma gözüm düşdi. Şeýlem jogap. Onu da bilmek üçin şu ýerde iki tane pesirişýärmi bar. Bir agyr ikisinem şahardyk da, Döwlet Garababaýew bilen Polat Täjip öz arada bähtäşip taýt pes goýberse tapawy ýok, ýani birden biriňiz aýdmyşdyrmy haýat eden. Hormat bilen başla. Onu bilýär, aýdýar. Durdy diýip aýdym men. Dur diýen aýdyp eken o. Bu şerde bağırады, qulağına çek gətədir. Sebebi Babam rak. Tabul bagymrat. devam edýär. Inneki bendime ýöne inneki ben başga bir aýdym için başga bir aýdym. Devam edýär. Başlyny 1-nji, 2-nji setir sizinki, 3-4 sizinki. Atım alıp geldi dünýäme diýär. Polat atym. Bağıt attım. Seni taýym tapdym diýmäge. Seni sessiz söýbäge garaýşyndan duýmadyňmy? Gelen rahat başlaýar. Kirlemedi bämi? Kowan çıkamıyor eder. Berekella. Ya. Seni sessiz söýmäge diýär. Seni güýjüm, erkim, gaýratym bar diýen many berýär. Men güýjüm, gaýratym bar diýen many berýän ýeketäk bir owadan söz diýsem Baş boldy. harfini aydan. Sonra diýär. Baş harf aýt diýenlere. İkinji, bilmeýän sözüňiz bolsa, ey bula kynam däl. Garaýşyndan duýmadyňmy diýär. Näme garaýar? Ola gözlerimin. Bolup biler. Düşünüp da garaýşyndan duýmadyňmy diýär. Belki gözlerim olur ya başka olur. Kim tamam etmesine? He, bolýar. Indi bäri boldy. Ya doğru pikir. Atım alıp geldi dünýäme diýär. Ýöne näme diýdiňiz? Bak. Bu bir pikirlenýär ha. Bir duýga batýar. Näme diýler şoňa söz? Huşda gelen o. Näme de gelýär? Düştü. Ýok. Düş başgaça söz. Men seni ýatdym tursam pikir edýän huşumda we seni taýym tapdym diýmäge diýär. Taýy tapmak üçin birinji näme etmeli? Gözlemeli. Gözledin, tapdın. Tapmasan, Hiç ýeri gelen okda. Seni gözler taýym tapdym dünýäme. birinji gözlemekden beter birinji näme düşýär? Seni görüp. Size geçýär. Doğru. 3 bilen 4. Bir söz mi ya, iki söz mü? Bir söz. Keni Atım. Düş, Takat. huş. takatlı durum. Yani Tayin şu bir- üçüncü Hani- Peter nemeden nokta birader. Bize Aha. taýym razı. Ay belli, Hıyalımda- tayin bolmasa o da bellemen bolýar. Ýalymda atym alıp geldi dünýäme. Hıyalımda mı? Atı diýärim. Plan atım. Belli Lan. batım dünýäme atım. Hıyal diýişine diýarak da. Hıyalımda diýip alaýyn. Sen düş diýdiň ha. Owa. Düş diýdiň, huş diýdiň. Ýene de pikir ediňde hyýalla. Onsoň hıyal diýäsmi? Ýalňyşdyrmaýla. Yo, men anyk jogap aýtjak bilen. Hıyal diýen men gaýtylany, hıyal diýäňizmi diýär? Hyýal ýetdi. Hyýal Hyýal ýetdi. Yervede tutýan onu. Yok, atol. Yok, hıyalımda. Hıyal diýäňizmi? Şeýdi baýda. Hyýalymda atym alıp geldi dünýäme. Hıyal atım diýeň.
Hıyalatım diýme, hyalymda diýil. Hiyalımda diýin mi? Hyalymda. Hiyalımda diýin mi? Kafe gelmeýär. Näme üçin gelmeýär? Yalan mı? Şeni. Dur bir min. Yanlıştır. Jak bolýan kendide. Düýüş diýdiň, hoş diýdiň. Ýa-da tomuşaçylar başga teleýärme geçirýär, şonça çatyrak aýrym jogap. Düýüş diýdiň, hoş diýdiň de. Onsoň näme bolýar? Hyalla. Onsoň näme diýip belleýär? Hyalymda diýil. Boldy, hiyalımda, hiyalımda belledim. Hyalymda. Seni görüp Aha. Taýym tapdym dün. Gör. diýmäge. Boldy. Inni? Size geçýär? Keni ıhtiyarlı. Aha. Belleýärmi? Kömek edeydin ama yanlış. Ihtiyarlı Awa mı? aňar nime etdi? Belli Medeniyet etme. toparda kömek edäýin. Awa ben. Sesi söýmäge. Ihtiyarlı. Sesi söýmäge. Gözlerim. Asakkam doğurdu mu herkes o var. Gözlerimde garaýşyňdan duýmam. Gözlerim. Näme? Gözlerimden näme diýär? Birden sonra kafe olsa da onu. Bolýar şu manyny berýär, bol alay. Sonra sinonim olsa da Awa. demek Näme kabul diýär? ediliyor. Haýsy söz diýen ýani siz? Gözlerimin olaymasa Bilen näme? Gözlerimin garaýşyndan duýmadym. Gözlerimin bolýar. Hyalymda. Gözlerimin belledim. Ahir jogap allyk, mehrimanda sizem ahir jogaplar eşiterseňiz, bolat, döwlet, inni kimin gedegi diňletdiňiz. Başlayın. Hıyalatım alıp geldi dünyaya. Hyalymda diýdik. Bogun aýraýda. Doğru. Seni görüp tayım taptım dimege. Yeni ihtiyarlı sesi söymege. Gözlerimin garaýşyndan duymadım Bizim kenar doğru bir kabul Öne eder. yüzde ol. Yo, doğru Doğru, kabul edýär. doğru. Dawa etmelimin hiyarymda şol manyny berýär. Arkaýyn bolun. ay bu Berekella. kabul eder bir yer. Awa, bir gere kabul edäýli bolmasa ýyly galyp barýar. Awa. Berekella. Kardeşler, mihmanlar, kiňeden dogry jogap berdiňiz. Hatamydan anykladyk, şertmeden jemledik. Kim käşert? Yurdumyzyň meşhur medeniyet we sunat işgärleri, ýaş aýdymçylar, sadanlar özara bäsleşýärler, gatnaşýarlar olaň şekilleri, ýani sudury, kölögesi. Şoňa taýdanada da gelen mihmanlar anyklamaly, bilmeli, tomuş etmeli, haýsy medeniyet we sunat işgärke tiýdinti jogap bermeli. Bilmeselere bilen oklar sebäbi bilmeseler näme diýerler? Bir otup aýrýar. Kim alyp barjy, o da kim Gonç melay. O bolsa bilselerim bir tuq goşýar. Kämer kynlan, hasam bir gyzykly, utuny aýyrtmajak bolup hiç gurulman oturýanlaryň ba ýöne bular olar ýalak diýer. Jogap berdiler, tomaş edýär. Onu şu şertimden ýurtda jogap berýär kardeşimiz Ahmet Durduýew bize näme helip suratları medeniyet toplum işgärleri taýinadyka kimkä? Tamam, belli kirlenme. Ha? Şo diýärmi? Näme? Gurban ýyly atlaý. Jogap mı? Kömek suratlamadan bağdır, ýöne bilýän anyk ha? Son kayıp beyler. Berekella. Göni gepleşimiz başlandan şular ýaly sizem öwrenmäň näde jogap bermeli. Näde ol jogap diýilýär buňa. Bu tujumat gitdi dostlar. Beýnanlarym var. Bilen soň aýt. Doğrudan çynap ynanyň okmy? Ne aýryp görkeda ýani. Ne şolada 4 tip ýa-da dur? 3 şöyle değil mi? Ha, şey aýryan bolýar. It şolýar. Inte kimden görüler, biz çıksyna Siz gideriz. başdan ýa-da dur diýip oturma. İkinci surat açalım. Kömek suratlamaz bara. Ana. Awa, ýene de jogap berip bilýäňiz. Men şoň üçin aýtdym, kömek Ortak näde jogap beredipmi? Ýa, tungaly. otuň aýryp oturma. Beýi ýok kıymet. Awa. Üçüncü surata geçeli. Hani üçüncüyü aç. Neme şu var hani. Ine soňky suratyma şu. Bundan soň diňe hyzmat bar. Etbeşiňiz itaat hyzmaty. Şonu ulan Ne bilýäňiz. diýsen Gurban ýyly atlaý. Ýene jogap berýäňiz. Yok. Gel bana kara diyme, gözüm kara değerli. Şoň adını tap. Kim? Awa. Dur. He, Saparov. He dip kimme aýdymçy? Ha. Arslan Kim şoň Saparov? adı. Näme? Jogap mı? Arslan Saparov. Şu Bir arka tapar. Jogap mı? Gurban ýyly atlaý. Meňdeşler. Gelin bana kara diyme. Yo, arka tapar diýdin şu at, Şamrat. Şu jogap mı? Arslan Saparov'un kazandı. Bilemok. Şu jogap mı diýär? Ol. Palta Arka tapar diýäňiz mi? Şu adın şu Arslan Saparov hem şoň ady. Arka tapar mı? Arka Gelin tapar mı? bana Karas. kara aýdýan. Aydın aýdyp bersek bolmaýança.
Arka taparsın adım değil mi? Şunay değil mi? Hawa. Yok. Arka O değil. tapar hadi. Yo haqiqat. Arka tapar. Hakikat mı? Qarağlan hadi. Qarağlan hadi. Arslan tapar şu men Cevap mı? Cevap. Muhammed cevap verdi. Cevabım bol ya doğru diyeydi. Doğru. Arkadan taparım. Aygıydı bana qara değil mi? Qaşların qara değil midir? Qara joğlanın hoşlarına gelir. Doğru. Arık cevap mı diyelim ki hiç dinlemetmedin de. Cevap verelim. Doğumlu cevap vereyim hele. Bereketli. Adil bildim mi? Yok. Biz şumat dinledin. Yo geçtik ko. Dur. Men üçlan şey eline vereyim hata göre. Yok ya mı? 3-2. Hata göre diye devam ediyor. Başını devam et. Yok, değil, İnniki ikinci bilmeli surattaki bedeni değişikler kimka? Başını Xinala. Asa çıkırırdık bana ne? Şu ulu görmüştü da. Ulu diyeyim men tecrübeme göre kiçirak görüne demek bu taşraktan arna surat öyle. Onu bilmek için hem ikinci surat atacak. İkinci doğru. Doğru. Sayfa. Beh aytam Ayda ama ödel ödel. şu cevap mı? Kim Kim arkadan artist. Değil Wow, öyle. vakas. Muhammed cevap mı? Yanlışlamam diyeydim. Yöne başka nimede men diye bol var. Şekillaydım. Anık cevap. Kim veriyor? Min diyan. Ay dayalı. Üçüncüyü ama çayır. Üçüncüyü ne Üçüncü masarı? surat ama çayır. Söylem. Ahir Ödel Ödel ödel. ödel var. anık cevap. Ava. Böyle anık cevap olsa anıgam doğru cevap. Gödel öyle var. Türkmenistan'ın atqıdan artisti. Sevgili soru. Bu bir ne çarpaydı? Öyle ne çarpaydı? Şuradan geçtim. Geçen de Gittiler oraya. Var ya inneki de devam ederiz. Devam ediyor. İnneki şekildeki bedeni çıkar kimka? Açtım. Men Muhammed'in Golf şey tayin olay ne burada? Ha? Ne mi dedin? dur tenim doğru cevap diyeyim. Qarasın. İkinci soru İkinci açacağım. surat açalım. Açalayım. Golf oynuyor. Yo Öyle. bak. Yani şu kim? Golf oynayabilen mi? Üçüncüyü ne maç? Üçüncünü maç alayım. Ahmet. Golf oynaya diye bildi. Para akadamanlar duyuf. Değil mi? Hava para Şöyle anık cevap mı? Anık cevap. Türkmenistan'ın. Halk artisti Paragat Aman Nurduy. Berekeller. Doğru cevap. Peridat aydım o adam. Ençe megedek Türkmen aiteleriminin kepten var gepleşim genişti. Berekeller. Bildiniz. Devam ediyor. Öyle elbette şunki gepleşimde diyten qoşuq qatnaşan Ana Cemal Qurbanlı'yı işte o dinge Şubat o 4 adamı tez çıkıyor. Utlar söyledi. Hemen verip durdun o gene ha? Aydım şulan. He, no, ha, berekeller. Devam ediyor. Halk bağışladı. Türkmen milli işikte. İkinciyi ne maç açacağım? Mara karacadı. İkinci suratı. Kim sana Açalayım. Ana. El oluşuyor. Hava sol halkaydı maydana. Üçüncü surata geçeceğim. Sol adam sol. Hava sol yani. Ay adını bilmiyorum ben onu. Kovaydı yani. Yo sen halkaydı. kıyasdır diyor diyeyim de. Yo bir hile. Sol değil mi sol? Beh Başka yok mu? Bol ya aytdım ya kılmak. ya bu. Ulu kömök. Bu medeniyet ve sanat işgari aydımcı değer. Ha. Meşhur sadanla. Atacan Eyüp. Atacan Eyüp. Berekeler doğru cevap. Meşhur sadandan biri. Berekeler devam ediyor. Devam ederek teyden teyd. İkinci surat açma var ya. Aşağıya. İkinci soruda aşağı. Ana ay. Neme? Yanlış sayarım kalmay. Ana Yeni bir ya kulcum. Laçın Xuday oluyor bana. Ha laçın. şol Şon Cevap mı? şekillaydı bana şu daryalı. Üçüncü Yani soruda başka açalayım bir ya da Açın- cevap vereyim mi? açın başka bir yerine men Hava diyeyim. laçın. Ya kim birinci Yo, yo. cevap verdi? Üçüncü soruda maçya. Yo o değil. Okuma etti. Aydım çım mı öyle? Tutuyor. Hizmette beden elemem mi? Ha o. Aydım aydı ya böyle. Aydım çım mı? Men aydım işte aydım aydı ya. Beh. Laçın. Indi Dinar ola aydım bilmedi şey. ha. Yani şu. Şu laçın dağılıyor. Laçın duyguyu men diyecek şunu. Anık cevap mı? Şolay bol ya. Utuğumuz ne? Neyse, utuğumuz neyse şunu ait. Utuğumuz. Diyecek şunu. Dene Bunun de ismi var olmasın zaten. filan. Ha? Tuğar. Utuğu da ayırıp verecek. Ay bol diyayla şunu bana. Var diye. Ne mi? Laçın diyayla men. Laçın Huday oluyor. Ha o. Öğrenin şunu yani iyi devlet doğru cevap vermiyor. Laçın Huday oluyor. Anne çok aptı diye. Devam edelim. Söyleme doğru cevaplar. Gidip dur iyi devlette en çek tarafından geldiğine doğru cevap. Devam edeceğiz. İndik soruttaki
işgal medeni işgal kimke? Başını? Hani? Şamrat yaman sana mende. Aha. Hayır. Ya, Surat Kim açayım. sorar? Açalım kim surat açar? Neymi? Royal Favourite. Başına biri bir aydmaydıkça sen... Yumuşarak gülüyorlar işte. Üçüncü surat açar. Üçüncü surat Noma toparını ise oyuncu. Yok. Aydımçım bilen Kuvonç feydalanay. Bravo. Onu çıkamıyor Ha şey etmedi. O yorumlar lazım. Çıkamagayday. Aydımçı. Ödüm adam üt koşup. Ha. Adatçını Şamrat, Kuvonç, Muhammed diyen yalaklar mesela. Orhan Murat. Familiyasam üt koşuk mu? Familyası yok. Ha. Üt koşuk. Familyasım ilk hareketim yerine getiriyor nedir? Ne? Ne ben anladı ya? Çağır ya. Yok gelliyip. Gelmerik diyen yani. Familiyası gelliyip. Familyasım şu. Neme gelliyip aydınçılar. Resul mü? Suat. Yok, en tek cevap sen. Resim. Gelliyip. Yine Rasim. ulu kömüyor. Ha? Rasim. Gelliyip. Resim gelliyip. Cevap ne? Resim gelliyip. Rasim Gelli. Awa. Yine şol tanımasanız tuğreme. Awa, Rasim Gelli. Böyle. Devam ediyap. Men Kıyım. bilmem. Cevap. Ayt bunu. Podcast'im bu. Aytı bunu aytı. Gün aytmadım. Yetişip bana. Gün aytı günem yanlış cevap vermedi. Doğru tepet Rasim. Berekella. Da kayın deyden rovadan aydımdan biri. Gözüm yettim ya. Sen kodun yakınmış da koydu yani. Ben o materyalımda kem şekillaydım. Aa, güzel. Sen podcast'ım. Berekella. Güzel. Berekella. Hamle. Devam edelim. Hemen kovsadın onu da. Yok, bildim mi? Sen kodan Korkam bildim. da. Rasim. İkisinden bildim mi? Ömür ayttı da. Ya yani Yani umurtaydı. sen Gördün mü? umurtaydı otuyorsun ha. Aa. Şönyalar bro. Son yani ne kim umurtaydı? Keplesin adı kim umurtaytmaşak tıpta kayıt. Ak Muhammed Ali Panol adı ne şu? Bayram çarkı Bayram. Berekella. Doğru yine de söylüyorum. Ne alıp tanıdınız? Dursundan. Doğru dur şunu. İnnem cemleyici surat diyeceğim bolcuk. Hani Tomaş ediyaf? Cemleyici surat. Bula Kim kare? bilen bakmışsın. Aydınçım sağdanla. Yo surat açmak hizmetten faydalanıyorum. Gonçka müveday. Yok, Yok ikinci surat açayım. Berekella var. İnni Şamrat. Devam ediyaf? Ağal düşmeyi töngen yaptın. Üçüncü ne başlamış? Hacada. İstemok. Hacada. Ben cevap vereyim. O? Suhan. Sulhan Orad verdi. Türkmenistan halk artisti. Verdi. Şey Suhan diyen mi? ne? Ne dedi lan? Suhan ne kıyıl koytturun. Ha. Yani onlar... Yok bayram taştan ne oldu Şamrat. Türkmenistan'ın halk artisti Suhan Erdoğan verdi. Berekella. Kızlar Doğru. öyle Berekella. Tuğlumu. Tijeniniz. Bollu. Başka? Yine de bir bana. Tuttuk mu? Bollu. Yine de bir bana. Hani? Yine de bir bar. Daha soruyorsun o da öyle suratın oldu. Yok tordu. Bollu bar taynan suratlarımız şertleme şunun ovarat. Şertlerimizden tamam olmasa gepleşimizden cemleyemek kalır. Bizim şu pozortlarda Bahtiyar halkının işretli boluluğun durmuşta yaşayan elbette medeniyet usulünün işgalerini şu sahne Türkmen televizyonunda sahne ulgamda işlemeye ehli şertleri öğretip veren kahraman arkadaşımızın canının sağ ömrünün uzak olmağını alıp barayan ehli tutumlu işlerine dinge üstünlüklerin hemra olmağını tüy sürükten arzu ediyor. Size olsa bir de Tomaşı'dan iyileştirmede de bir can sağlık təze rəhmət üstünlüklerin arzu ediyat gepleşimizden her sahne katnaşmalı, gepleşimizde katnaşmalı. Türkmen ovazı tele ilmim tomuş etmeyi unutmalılar. Elbette 24 saatin devamında sizin hizmetinizde şu sahne təze şekil aydınlar, təze gepleşikler, təze yakınlı fırsatlar. Hemmesinin şayadı olmağın arzu ediyat, şayadı bolursanız sebebi 24 saatin devamında tomuş etdiniz. Ondan hemen gepleşimizden notaqtani görüşeceğiniz hoş vaktiniz uzak vakt değil, biliyeniz. Ilayık 7 günnün bir ketteden Türkmen ova tileyleminna şol bir vaqtda bäsleşir atdy gepleşimden notaqtani görüşürüz. Hoş vaktiniz, sağ olun.